Salam, sesim gelýärmi? Hoş bulduk. Ya şu wagt İstanbulda, Türkiýede işläp ýöz. Allah jana şükür, mundan soň dowamam bolsun. Ýöne 7 ýaşyndaky çagamy goýup gaýtdym, aýtjak bolduran zadym. Bu zatlara da hiç gelek erbet bolamak, öz hakymy her ýerde iyi demek islädüm. Çagama dogry düzgün okuw bermek islädüm. Çagama dogry düzgün terbiýe bermek islädüm. Döwletini, milletini çagama söýdürmek islädüm. Aýtjak bolduran zadym. Edil men 5 ýaşynda meniň ejemden akkam aýryşdy edip, ejem başga birine durmuşa gitdi we 7 ýaşynda da akkam türmäge gitdi. Şöýdüp biziň maşgalamyz bulaşdy. Men çagalyk döwri göremok we özüm şöýle gowy ýetişdirdim makam diýip özüm pikir edýän. We çagama sağlıklı bir çağa edip yetiştirmek üçin göreşen edil 18 ýaşymda dolduram soň eje boldum. Watana, döwlete, millete haýyrly çağa yetiştirmek islädüm ýöne meniň çagama näme üçin Türkmenistan gelecek wada edenok. Meniň aýtjak bolduran zadym şol meniň bu ýerde döwletimi, prezidentimi, hisadymy ýalňyş ýönlendirmek ýa-da näme aýtjak bolduran zadym halka aýaga galdyrmak däl-de näme üçin çağalarymyz kitap açan pille hormatly arkada prezident diýorlar. Näme üçin biz döwletimizi söýdirip bilemizok çağamda näme üçin prezident geliji we geçiji zat meniň edil öz pikirim men okamadym. Ýokary okuwlar gutarmadym ýöne meniň ýokary okuw gutarmamda da orta mekdep okap şu akly özüme edinip bildim. Näme üçin biz sesimizi çıkarıp bilemizok, näme üçin biziň sesimizi bastyrýarlar. Dogry men şu ýerde sesimi çıkarsam maňa mümkin bir zat diýip bilerler. Ya doganma garyndaşyma bir zat diýip bilerler. Ýöne men şu ýagdaýda otursam meniň çagam nädip ses çıkarmaly. Meniň çagam, men gorkak çağa ýetişdirdim, meniň çagam näşe ýetişmeli? Berekella. Berekella. Bärde işläp gedýäňler, şo zatlaryň aladasyny edýäniňde men gaty begenýän. Ebäbi şu ýerde şu zatlaryň aladasyny etmesek, aňaryny düzeltmeýärler-de. Şu ýerde birazajyk gurläp bolýar köpçülüge özüň ýaly adamlary bilen birigip bilelikde hereket edip bolýar. Şu ýerde kän mümkinçilikler bar-da. Şonuň üçin Türkiýede da näle mümkinçilik bar? Türkiýede internet aňsat VPN gerekkäl, sana Türkiýede gurlamak üçin VPN gerekkäl. Ondan seni eden atan ya goňşyň gelip gorkuzjak, gumany ýok, Türkmenistanda ýalyk gurla berýän arkaýy näme diýesiňe de diýberýän. Karaz şu ýerde gurlamak aňsat berekella. Her kim şu ýerde şeýle gurlaga şu Türkmenistanda düzelmäne başlaýar Türkmenistan. Türkmenistanda öwrülüş bolup başlaýar. Açanda her kim şu ýerde gurlap urasa. Ýöne gurlamasaňyz bolýan, hiç kim Türkiýede meniň halkym mardyrow, men olara Türkmenistanda iş ýerlerini köpeldeýin, aýlyklar köpeldeýin diýip alada edenok. Berekella gelen nur gel efire. Şol ýaly berekella iş saglyk durmuş. Berekella. Her kim gurlamaly-da, her kim owada sadak ediljek bolanda, her kim bir 5 manat goşýar şoňa sadak edeliň diýip adamlar öller alady diýerler. Ýa bolmasa owada kalhodyň başlygy saýlanjagam bolsa şoňadan adamlar öz sesini berýär, bir ýygnaga barýarlar. Garaz şol başlygy saýlanmak üçin gatnaşýarlar şol mesele. Şoň ýaly prezidentden hem haklaryny talap etmek üçin bir hakyny talap etjän bolsaň
beýleki adamlar sana goşulyp kömek etmeli da. Ýekece hakkı talap etjäň bolsaň, sebäbi olar jemgyýetiň biziň häzirki talap edýän haklarymyz jemgyýetiň köp bölegine täsir etýär. Köp böleginiň haklaryny talap edýär. Meselen men aýlygy talap etsem, Türkmenistanda aýlyk almaýan adam ýok. Berekellah Nur. Men öýde ýurdumda. Berekellah. Sen ýaly ya pasobiýanyň köpelmegini talap etseň, köp adam pasobiýal ya köp adam pensiýal ya gara şu meselelere biz aktiv gatnaşmaly. Hemmämiz sesimizi çykarmaly, gürlemeli. Şonu etseň her kimin durmuşy ýeňilleşýär. Geleceğimiz ýeňilleşýär. Doglan ýerine nankörlük edýän haçanda sen dymap otursaň. Haçanda dymap otursaň doglan ýerine nankörlük edýän. Sebäbi dymap otursaň sen öz durmuşyňa, öz geleceğiňe bipark garayan adam bolýanda. Ol bilýän bolsaň mekdepde o ikilikçe okuwçular iň arkada oturýandyr. Arkada hiç tada goşulman. Şol adamlardan soň geljekde dem sebäbi okamaýarma bilen ogalar mümkin. Ana daýhançylyk eder, daýhançylyk edip baýar ýöne şol näçe baýat adam şo ikilikçi bolup mekdep otursa şo galan ömrüne şo ziyan şoňa, şo ikilikçilik. Sebäbi bilimsiz da, bilimsiz. İkilikçi adam galan ömrüne de şol bilimsizligini edýär. Ol sen açanda ýagdaýyň ýok bolup okamasaň ol başga urur. Ýagdaýyň ýok bolup okamasaň başga urur. Ýöne haçanda sen öz üstleň bilen okamasaň olaýam tamsyklyk. Olaýam nankörlük. Ola seniň öz geleceğiňi guramok da sen haçanda ikilikçi bolyp arkada otursaň. Mekdepdäki ýaly. Soňra otgatnaw açyldy. Bilediň bahasy türkmen manatynda 6200 manat. Rossiýa Moskwa şäherine samolyot gatnaw açyldy. Bilediň bahasy türkmen manatda 6200 manat. Gowy. Yo Allah Taala seni o mekdebi ikilige oturan soň sen bäşlik jam etmez. Allah Taala gelip sana ýazmana öwretmez. Allah Taala sana kömek etmez garaz. Diýjek bolýam. Allah Taala o senin gitçik meselelerini çözmeýär. Allah Taala gelip senin o demokratik döwlet kurup bermeýär sana. Her adalatly döwlet kurup bermeýär Allah Taaladan arkaýyn ol. Onu özüň gurmaly. Öz kelläňi işledip kanun işleýän döwlet gurmaly. Bu adam bolmajak da adam däl ana Türkiýede de adalat bar, demokratiýa bar, hem adamlar işlese öz çöregini gazanýarlar. Türkiýede. Ýöne şuňky bolup duran wakalar görseňiz da men pikir edýän da ine adamlar öz hakyny talap etmek üçin protestde çykmana gorkýarlar. Näme sebäpden? Sebäbi men protestde çyksam meni basarlar, äkiderler, öldürürler diýip pikir edýärler. Ya bolmasa bir problem bolar, men maskalam galar ýyda, onýal, şonýalak näme özlerini o problemalary düzýärler da setir. Men protestde çyksam men türmäge basarlar, türmede ölerim men eýle beýle. Ölüm uzak. Ýöne ine yer titreme bolup dura. Sana ölüm ýakyp
Sen depäňe şol daş gaçsa ýakyn ölüm. Depäňe jaýyň emrilsa sen aşağında galyp ölýän. Ölüm biziň pikir edişimizden ýakyn da diýjek bolýanym. Ölüm biziň pikir edişimizden ýakyn. Şonuň üçin o uzak möhletli ölümden gorkmaly däldi. Sebäbi uzak möhletli o protesta çykarman soň men öldürler ol. Şonuň üçin protesta çykmadyk gaty nemelikde jahillik. Sebäbi protesta çyksaň sen öz haklaryny gazanarsyň egerde uğruna bolsa sen öz mümkinçiliklerini giňellersiň, ýaşamagy ýeňilleşdirersiň. Ondan gara protesta çykmak sana gaty bähbitli. Onun protestden gorkup proteste men ölerim, men maskalamyzymda galar. On ýalyk nemeler bolsa, ol näme? Öz-özüňi emeli ýagdaýda öz-özüň gorkudýan da. O bolsa seni köp mümkinçiliklerden ýaşamakdan seni alyp galýar. Seni hemişe gorkup duran bolýanda. Meselem sen ýörep baraýasan, birden aýagym çalyşyp, birden aýagym şolaşyp ýykylsam, kellem daşa teýse ölsem diýip şol ýaly pikir eden ýalda. Açanda sen protesta çykyp parahatçylykla protesta çykyp ondan hem seni äkidip basarlar, ondan soň sen türmede 10 ýyldan soň ölersiň. Olaýam uzak. Olaýam öz-özüň gorkutmak ol. Öz-özüň gorkutmak. Şonuň üçin adamlar öz hakyňy talap etmäne gorkma. Ana dünýäň olam näme protest bolmaly. Biza Salam. Salam, hoş geldin. Bir minut. Şu ýerde aýtjak bolduran dadym Türkmenistanyň prezidentine ýa döwlet işgärlerini garşy hiç bir gepleşe geçirmediranlygymy öňünden aýtmak islädim. Şu ýerde kim görüp oturan bolsa, aýtjak bolduran dadym şu ýerde Mary bilen Mary Serfetabad arasynda hiç wagt ýol awadançylygy geçirilen ok. Näme sebäpden ýol awadançylygy biziň ýurtymyzda geçirilen ok? Ýollarymyz köýdi, mekteplerimizde bilim berme edil aýtjak bolduran dadym 2018, 2015, 2012 ýyllarynda bile mekteplerimizde bilimler gowdy, orta mekteplerimizde edil häzirki döwürde gitgide mekteplerimizde bilimler azaly. Daşary ýurtda okap gelen okan ýaşlarymyz öz ýurdumda gitmän şu ýerde Türkiýede ýa-da Moskwada näme sebäpden işläp ýör? Edil men özüm okuly däl näme sebäpden ýöne şu ýerde işläp ýör? Biz näme üçin iş bilen üpçün edilen ok? Men bir ene bolup bir Türkmenistanyň raýaty bolup dem alyp bilemok, çağamy göresim gelmekden dem alyp bilemok, nefes alyp bilemok, bir ene bolup 25 ýaşyndaky ene bolup çağamy göresim gelmekden dem alyp bilemok. Meniň ýagdaýyma Türkiýede ýa-da Moskwada işläp ýören aýalgylaň hemmesi düşünler, isler, ene bolsun, isler, ata bolsun, başga zatlara girjek gel, hiç bir mesele giremek ýöne. Men öz eneligimi, öz ejeligimi, öz doganlygymı, öz çağalygymy öz ýurdumda geçirmek islädim. Meniň aýdan dadymda edil öz pikirimçe ýalňyş zat ýokmy ka diýip düşünýän. Yok. Ayalda menem käwat näle halkaýa galmaly diýenimde şol adamlar öz hakyny talap etsin diýen menem prezident Ayağa galmak, evet dogry, ayağa galmak. Daşary ýurtda okap gelen ýaşlarymyz iş bilen iş üçinçiligi ýerine ýetirilse, näçe tany edil daş töwereginde tanap ýören aýalgylarym Türkiýede okap Türk'ün salonlarında kirpik uzman, dırnak uzman diýip işläp ýörler. Bu ýerde näme üçin biz 5 ýylmyda, 6 ýylmyda okuwa beremizsoň, näme üçin kirpik dırnak uzmany bolaly biriniň dırnagyny arasalamak, nähilek mikroplar geçýär şo zatlarda, nähil
Ya. Enemde, atamda, zaten dogry. Hem arasaçylyk çaralaryny geçirsen geçmeligen mümkin ýöne elimizde diploma bar wagty. Biz bu işi edetmez. Hiç kimin edeti gelenok ýekemen däl. Hiç kimin edeti gelenok. Meniň bir niýetim ilki bilen Allah, soň ýurdumyzda ýokarda oturan adamlara sesim eşdirmek, halkymda iş üpjünçüligi, halkymda iş üpjünçüligi 2018-den bäri Türkmenistanda çağa doğuş %50 edil meniň bildigimçe azaldy. Çünki biziň ýan ýoldaşlarymyz, doganlarymyz, tanadyklarymyň hemmesi ýurtdaşynda ekläp bilmejek çağamyzy dünýäge getirmek islämimiz ýok artyk, çünki ekläp bilerlik ýagdaýymyz ýok. Bilýän. Her kim bir sözcük aýtmaly da, her kim şu efirlere girip bir iş Efirde de hiç saat bolanok, efir bilenem hiç saat bolanok. Men efir bilenem hiç saatyň çözüljegine inanamak. Yalan görürüm däl. Edil öz ýurdumyzda Anan maňa terek şu wagt Türkmenistanyň içinde daýhanlara ullokan kredit bermene başladylar. Anan maňa meselen Sakarçaýda ýol gurmana başladylar. Ondan İnşallah gurulsun, her yerde gurulsun. Başka Yurdumyza, watanymyza, öz ülkämde hiç wagt dönük bir raýat bolmak isläm zadym däl. Çünki aýtjak bolduran zadym meniň akkam 12 ýyl türmede boldy şo ýerde, Türkmenistanda, ýani 13-nji ýylynda da aradan çykdy, öldü. Men döwletime garşy öz atamy bile sawunan bir adam dälim, çünki bir zat edendir we şo ýagdaý bolandyr. Çünki adalatyň öňünde jezasyny çekendir. Aýtjak bolduran zadym öz ýurdumda ýaşasym gelo, öz ýurdumda, çağamyň ýanynda. Berekallah. Kara diýjek bolýanym şöyle gelip gürleýän, şonuň peýdasy ulloka. Sebäbi sen gürleýän. Peýdasam diýjegini bilemok, ýanam diýjegini bilemok. Sözüňiz hem kesin. Çünki nahary oturan yerimden şu wagtda şary çykyp sowukda gep ýaýna gatylyp otyryn. Peýdasam diýjegini bilemok, ýanam diýjegini bilemok ýöne bir garşymda uly adam bolan soň agam şeklinde gepleşip özümiň içimdäki zatlary, özüm ýaly ýat ýurtlarda gidip gören adamlara sesimi eşdirmeň iň ýakyn, iň gowy ýol şu mukadip düşündim we o sebäpden aýdyp durun. Şu imanla sen dogry ýerde. Sen hem şordan öz nemeleňe, öz sana düşünjek adamlara, özüň ýaly adamlara ýüzlenip oturýarsyň da, şonu ýöne her kim etmeli. Diňe bir däl. Diňe senem Çünki 7 ýaşymda çağama bir mektebe ilk gidende bir ene bolup çağaň taçyny örüp bilmemek dünýäde iň agyr zat diýip düşünýän. Iň agyr zat. Şondan agyr zat ýok. Anan maňa şondan agyr zat ýok. Men ine siz ýaly gelilleriň, siz ýaly gyýdlaryň, doganlarymyň, siz umuman türkmen halky üçin men paşdy ömrümi näle hiç ýerek çykman öýde geçirip oturýar. Siz ýaly adamlaryň derdine ýarap her çağa söýler, her ene söýler, her iş söýler. İşläp ýören ýerimizde çağalaryny söýýär ýöne. Her bir ýerine arasalan wagtymyz öz çağamyz ýadymyza düşüp, öz çağamyzyň eden işleri ýadymyza düşüp dillendirenmi bilmän galdyran ýerim gatyken. Çünki durmuşda dogry aýal maşgala bolsaň bu zatlary efirlere goşulan pillen gaýnanem bolsun, ýan ýoldaşyň bolsun, hemme kişi aýal maşgala garşy çykoý ýöne bir ene bolup çağamy bolan özlemmi töde döküp bilemok. Ya men düşünýär. Çünki milyarlarca pulun bolsun, asmasym gyzylyň bolsun, Türkiýede, İslam Moskvada. Ýöne ýanynda çağaň ýok bolsun, dünýä maly bir köpük. Çünki durmuşda biz men bir ene bolup 25 ýaşymda bir eje bolup çağamdan başga hiç kim üçin durmuşda ýaşap biljekler. Gerek. Ondan maňa men
men öz durmuşumu yıktım. Men öz aýalyma talak berdim. Gidiber men geljekkä, men Türkmenistan düzetjek. Men Türkmen halkynyň başaranyndan Türkmen halkynyň derdini çözjek, adamlara kömek etjek diýip men öz durmuşumy ýyktym. Şol günden bäri men ýeke ýaşaýar. Bir işdeşim ýa hiç ilek meniň şurada garyndaşymam ýok. Näme dostumam ýok, doganymam ýok, hiç kimim ýok meniň. Siz ağlamalar gapynyň arkasynda bolmaly dälmi kadip düşünün. Siz ağlamalar gapynyň daşynda boldygy zaman iň adından görülerse sesimiz çykar. Aýtjak bolduran zadım döwlete garşy hiç bir aýdan gurrugum döwlete garşy däl. İş üçinçiligi agyr bolsun, iş üçinçiligi 15 millionluk aýlyk bilen iş üçinçiligi. Şonu biz Türkmeniň gelin aýlar nähil akylly sarpal 15 milyon aýlyk bilen öz öýüniň budjetini ýöredip biljek maşgala hemme kişi. Ýöne şonu tapyp bilemizok. Näme sebäpden tapyp bilemizok? Ya aýsynlar bize döwletimiz şular ýa kynçylyklardan geçiyor. 5-10 ýyl şular ýaly ýagdaýda döwletimiz kynçylykdan geçiyor. Bir açıklama. Yok, onu diýmeýärler. Açanda seni taňa onu diýseler, sen talap edersin şo gün gelende. Şonuň üçin taňa onu diýmeýärler. Sebäbi näme üçin şonu etşiratlar edýärler? Sebäbi ana guruluşy edýärler Aşgabatdan. Ullokan guruluşy edýärler. Ana arkada şäher. Elbet siziň hem edil bu ýerde aýtdyran zatdan hem ýalňyş. Elbetde her döwletiň paýtagty iň öten şäherleriň biri bolmaly. Edil Türkiýede wagtyňdan owa ýerlerine gaýdanňyzda edil şäher ýerindäki ýa Istanbul, Ankara ýaly däl hiç bir ýeri. Siz onu edil Aşgabat diýip aýtmaň. Her ýer abadanlaşmasy gerek Türkmenistanyň her ýeri. Deň derecede bolman biler %70. Her ýeriň büdjeti var. Meselem Türkiýede her welaýatyň öz büdjeti var. Her welaýatyň budjeti vardır. Mümkin mar welaýatynyň şo budjeti şoňa ýetdiren däldir. Ýöne Aşgabatyň kyýetjekdir. Näme sebäpden %50, %70 gidenok? Evet. Yine şu ýerde meselem bir welaýatda nebit ýa gaz ýa şol ýene bir baýlyk çyksa, şol welaýat beýleklerden göz görkele tapawutlanýar. Haýsy welaýat tapawutlandy size sorag meni? Türkiýede. Mar Balkandan tapawutlandymy? Hiç bir welaýatymyz tapawutlanany. Edil siziň bu menen ýaňyzam ýalňyş meniň pikirimçe. Siziň bu menen ýaňyzam ýalňyş. Türkiýeden mysal alýan. Türkiýeden mysal alanyňyzda da Türkmenistandan mysal alanyňyzda edil siziň hem bu menen ýaňyz ýalňyş. Meselem birjamyn. Meselem Amerikada Texas welaýaty var. Texas welaýaty Amerikada iň baý welaýat şol. Täze şo ýerde nebit gazka şol welaýat beýleki welaýatlara garanda şeýle bir baý ýaşaýa, şeýle bir mümkinçiligi ken Texas welaýaty. Ondan şonuň büdjeden bir Amerikanyň tutuş ýarsyna golaýny şo ýoklama ýerde 55 mi 50 sanak 52 sanak mı näme welaýat bar bolýan. Ýöne Texas şolaň büdjetiniň ýarysy Texasa değişildi. Amerikanyň büdjetiniň ýarysy Texasa değişdi. Sebäbi şol welaýatdan baýlyk çykdy. Nebet gaz çykdy. Şoňa görä baý ýaşaýan şo ýerniň halky. Gara bu zatlar welaýatlaryň inşallah hayırlısı. İnşallah hayırlısı. Edil yan yoldaşlarımız daşar yurtlara gaýtdy. Ýyllarynda oturduk 5 ýyl, 6 ýyl. Öýümüzi saldyk, her zat etdik. Dogry yan yoldaşlarymız bolmasa da wagtam geçjek eken, günem geçjek eken ýöne ine çağatyndan aýrylsa gün geçjek eken men şoňa düşündüm. Şular ýaly ýagdaý her kime de bolup duranda hiç ýerde ýok. Ondan maňa uruş gidýän döwletde var. Meselem Siriýada var, Ukrainada var. Ondan
Indi Palestina'da uruşa yatıştı bolin ýöne Siriýa bilen Siriýada da häzir uruş gidenok häzir şo ýerem düzeldi. Halky Türkiýeden gidip durda Siriýa. Ondan ýöne biziňki ýagdaý diňe bizde bar biram ana şo Ukrainada bar. Şo ýerniň hem halky Ýewropaga gidýär sebäbi uruş bar o ýerde. Ýöne bizde uruş ýok, ýöne halkymyz ýurtdaşynda da adamlar ana ýurda gidip bilenoklar. Sebäbi Türkmenistan iş şartlaryny düzeden ok, aýlyklary köpelden ok. Maňa Türkmenistan maňa bir gelecek wada edip bilmese-de çağama bir gelecek wada etse asla Şonuň üçin näme üçin diýen sorak bermezdim kam diýip diýerim kam diýen. Şonuň üçin biz göreşmeli. Eger göreşmesek häzirkiler soğuk salat edýärler. Onan maňa soğuk salat. Çünki biz gorkak bolsak, biz gorkakdan doğan çağa şagal bolmazmy? Dünýäde gorkakdan dünýä inen çağalar şagal bolmazmy? Çakal bolmazmy? Çünki men gorkak nesil yetişdirdim. Men gorkak çağa yetişdirdim. Ya sen Moskvada okoş o ýerdenem gelme. Men onu aýtmak islämok ok çağam. Men ýurdum dünýäniň islan ýerinde Türkmenistan diýen pile çağam göz açyk geples gürlesin diýen çağ gürläp bilen çağa islädim. Ne meselem şöhrek gelen adamlar Türkmenistandan şöhrek gelen adamlar diňe özi düşünýär. Meselem men maşina alaýyn, men jaýs alaýyn, men mellekler alaýyn. Diňe özi düşünýär. Ol meselem 2-3 tane çağat bar bolsa, olaram mene Türkiýe gelmeli. Olaram Türkiýe işlemeli, öz arzuwlaryny etmeli, jaýs almaly, maşina almaly, mellekler almaly. Türkiýe haçan açenli boljak? Türkiýe haçan açenli boljak? Haçan açenli 25 ýyl, 30 ýyl, 50 ýyl haçan açenli. O sen biziň hem çağalaryndan aýyrmaly, ol enesinden, atasından aýyrmaly. Çağalamadyň, çağalagy ýok, özlemediň, ýaşlygymyz ýok, ýan ýoldaşlarymyz bilen 5 ýyldan soň, 600 ýyldan soň görşemiz soň sözlerimiz deňelmändi. O soň bolsa maşgala bozulmana başlady, çağalar däli bolup başlady, aýtjak bolduran zadym. Çünki bir-biriň 6 ýyl, 7 ýyl görmän ýaşasaň durmuşda nähilek sözüň alyşyp biler. Bozulýar, maşgalalar bozulýar. Bolup dur, seret köp adamlar şu bolup duran zatlar anlanan oklar da bolup dur ne? Gözüň alynda bolup dur, gözüň alynda neme Türkmenistan'da ýaş gelinler är ýok, är Türkde gelinler ýaş oglanlar bilen gelip bör ýa şonýalak maskaraçylyklar bolup dur ýa bärde ol aya gelinler Türkler bilen öýlenip bör ýa şonýalak bolup dur. Gara bir şey horçuluk gogulat däl, horçuluk bizi her türlü ýok, ne aýtjak bolýardym. Türkmenistanyň raýatlar şu wagt kyn ýagdaýdan geçip dur, dogry düşünün. Döwletimde Allah jana şükür aýakda dursun, durmana dowam etsin inşallah. Ýöne aýtjak bolduran zatym Türkmenistanda maşgala galmady, öý galmady, saglykly bir nesil galmady. Saglykly bir nesil, saglykly bir ýaş nesil ýetirişdirip biljek saglykly ene atalar ýok. Imen. Şo atlary adamlara düşündirjek bolýan bolyn ýok eten oklar. Haýyrly akşamlar hemme kişi ýaýynda gowdatlar ýazyp oturanlara da, erbet zatlar ýazyp oturanlara da, nirden görüp oturanlara da aýtjak bolduran zadym her kim özi otursun, düşünsün. Şu wagt özümde bir gelecek wada edip bilemzok, çağalamyzda da, ölaýynçak işlemizde de wada edip bilmers. Çünki biziň gazananymyz niraçenli taýýara da bolsa çydamaz. O sebäpden ýagdaýlar şular ýaly. Haýyrly ýaýynlar hemme kişi gowy ýa-da erbet ýa-da aýtjak zadym şulardy. Sag bolun. Berk durun efirlere köprek gelin, köprek gürlemeseňiz bu meseleler düzelmeýär.
gurremeseniz şu meseleler düzelmeýär. Vatandaşlar. Gurremeseniz şu meseleler düzelmeýär. Gurremeseniz meseleler düzelmeýär. Şonuň üçin gurlan edil bir gün ýaşasam mert bolup ýaşada. Mert bolup öz çagaňa eýe çykyp çagaň taşlaman, ýurtdaşyna gitmän, öz ýurdunda ýaşada. Bir gün ýaşasam. Ýoksam ýurtdaşynda geçirilen ömür görüp oturýarsyňyz, ýurtdaşynda geçirilen günler, geçirilen ýaşaýyş bizi şeýle bir ullakan kynçylyklaryň üstünden ertkä gödüňe getirip bolar ýalda. Çagalary enesinden aýyrýar, atalary çagasyndan aýyrýar, gellerimiz gellerimiz ana ýurtdaşynda maskara bolup ber. Ol her durly bir garrylara baryp zat edip bir özünden bir 30-40 ýaş uly atasy ýala adama durmuşa çykyp maskara bolup ber. Ýöne şu zatlar düzetmek asyl biziň şu zatlar biziň namysymyza degýär. Türkmen halkynyň namysyna degýär şu bolup duran zatlar ol näle ol özünden bir 100 ýaş uly garra durmuşa çykmak ýa Türkmenistanda ol är ýok geller bilen gezmek şu zatlar biziň namysymyza degýär. Ol gün-günden köpel gidip otur. Yetim çagalar köpel gidip otur gün-günden. Yetim geller köpel gidip otur gün-günden. Köpel gidip otur. Adalatsızlyk ötüp barýar. Ýaş gyýdyň bary bolsa, ol daş döwründäki adamlardan gorkup ýaşamaly boldy. Ýaş gyýdyň bary bolsa, o töwründäki sebäbi adalatsızlyk, meselen men ýaş gyýdyňa degse, namysyn bolsa, sen şu adalaty gözläp tap bolanok ine gülälek gelenjemiz şaýa. Başga da şonýalak müňlerçe problemalar bar. Müňlerçe şu ýurtdaşynda işlemeň netijesinde ýüze çykan müňlerçe problemalar bar. Müňlerçe. Biz şu zatlar bilen göreşmesek bolanok. Ilgamasak bolanok. Ilgamasak bolanok. Şol öz namysyň üçin köpçülik bolup çykyp öz hakyň talap etseň hem sen basyp öldürmejekler belli. Şol öz hakyň talap etseň aýlygy, pensiýa, pasobiýa, beýleki mümkinçilikler üçin köpçülik bolup çykyp hakyň talap etseň seni äkidip öldürmeýärler. Köherler öýüňe bararlar, zat ederler, ýöne bary bir öldürmeýärler da. Ýöne sen açanda Türkiýede ýaşap ýer titremeden ölmek sana has ýakyn. Ýa bolmasa aýalyň Türkmenistanda biwepalyk etse ýene sen ölüme ýakyn. Ýa gyýdyň biwepalyk bozulsa ýene sen ölüme ýakyn. Ya äriň Türkiýede sen bilen aýrylyşyp başga bir ýerine öýlense, ýene sen ýüregi ağrı bolup ölersiň. Sen ölüme ýakyn edýän açanda şu häzirki durmuşda sen ölüme ýakyn edýän. Ýöne açanda sen köpçülik bolup çykyp hakyň talap etseň, sen ölüme ýakyn däl, sen öz hakyny gazanyp alsaň, sen normal ýaşaýan, bagytly ýaşaýan. Haçanda häzirki güne şükür edip otursaň bolsa, sen dawlenýa ýüregi ağrı bolup ölýän.
sen hakyny talap edip kazansaň, onda sen bagtly ýaşaýan-da. Häzirki ýaşaýyşymyz ýaşaýyş däl. Häzirki ýaşaýyşymyz ediyet, çağalar ejesiz, gyýdylar bozuk, ägirler alfons, o bir-biriniň aýaly ýatyşyp durup görler. Yani häzirki durmuşda namysdan ölýär. Aşlykdan ölýär. Häzirki durmuşda aýraçylykdan ölýär. Häzirki durmuşda. Şonuň üçin adamlar biziň şo ýerde öz hakymyny talap edip alyp normal ýaşamak, normal ýaşamak üçin bir ullukan bir janymyz berem zokda, şo hakyny talap etmek üçin. Ölýän sen sebäbi sen häzirki durmuşda ölýän. Ýöne gaçanda sen öz ýurdunda, öz maskalaňda bagtly ýaşasaň bolan seni hiç zatdan gorkmaýan. Ýöne häzirki durmuşda sen gorkup ýaşaýan. Ana aýraçylykdan ýadaýan, dawlenýän galýar, ol beýleki bozuklukdan dawlenýän galýar, ýüregi agry bolýan. Daşky görüňdäki bolup duran zatlara kelle agry, ýüregi agry bolýan. Garab häzirki durmuş bizi öldürýär. Ýöne haçanda biz öz ýurdumyzda normal durmuşda ýaşasak, onda biz bagtly ýaşaýas, hiç zatdan gorkmaýas. Ýöne häzirki durmuşda bolsa gorkudan, aýraçylykdan ölýän-de häzirki durmuşda. Şon ýaly. Şon ýaly watandaşlar, biz häzirki durmuşymyz durmuş däl, häzirki durmuşymyz bara biz batkaň içinden ýörep barýas. Batkaň içinden biriň ýypda galýan, biriň batkada ýykylyp ölýän. Şon ýaly. Häzirki durmuşymyz durmuş däl-de. Gynançakda häzirki durmuşymyz durmuş däl. Gülküdür hem bolyn, meniň üçin gülkü däl, meniň üçin şey gaty agar şey bolup duran zatlar daşdöwrüňizde. Tidim üçin gülkü bolyn. Köp adam üçin gülkü dälse. Köp adamlar üçin şey namys işi, köp adamlar üçin kesel, köp adamlar üçin ölüm şey. Her türlü, her tarapdan teredik görsen bolýar da, her tarapdan teredik görsen bolýar. İşläp biren, häzir şu wagt giýjäň içinde işläp biren oglanlar bar, gara der bolup. Olar üçin dünýäniň o tarapam bir, bu tarapam bir. Olar diňe şol gary işte işläp gelýärler köpsi. Gary işte işläp gelip hem agyr işte gelip ýa-da o pi urýarlar ýa ara urýarlarda soňam ýatýarlar. Ýerden turgan ýene işe gidýärler. İşe gidýärler-de soň ýene gelýärler. Soňam şey dip agyr işte işläp ömrüni ýakýarlar da, ömrüni bagyrsız geçirýärler. Ol sebäbi agyr işte işläpden Türkmenistanda jaý salarsyň, ýöne sen şu Türkmenistandaky jaýyň keyfini görürmüň, görmezmiň belli däl. Sebäbi o ýerde adalat ýok-da. O ýerde seniň goňşyň seniň ýerini alyp bilýär, goňşyň seni dorlap bilýär, goňşyň seni öldürip bilýär. O ýerde häzirki gelip duran maglumatlara görä o ýerde ýaşaýyş ýok. O ýerde ýaşaýyş ýok.
Şonuň üçin adamlar birazajyk bir dayanjak bolunda. Birazajyk bir gorkuýuňy diýenjek bolunda. Şey namyssyz, arsyz, watansyz, aýlyksyz ýaşap ölüp gitmekden gorkuň. Namyssyz, arsyz, watansyz näme üçin ýaşaýanyňa düşünmän ölüp gitmekden gorkuň. Häzirki durmuşymyz aýdýan edýet. Häzirki durmuşymyz edýet. Häzirki durmuşymyz ýaşaýyş däl. Häzirki durmuşymyz ýaşaýyş däl. Häzirki durmuş näme? Aýraçylykda o 100% hemmemiziň şu efirde oturalım hemmesinde aýraçylyk meselesi bardyr. Sebäbi meselesi adam ine ýaga Türkmenistanda haram ýip beren adamlardyr. Organlar ýa Qur'an ulynyň işçiler da Qur'an ulynyň itleri. Ana şolarda problema ýok. Şolar gülýär ýaşaýar. Ýöne şu efirde oturalım. Şolardan başgalaň hemmesiniň aýraçylyk meselesi bar. Aýlyk meselesi bar, pensiýa meselesi bar, pasobya meselesi bar, hak hukuk meselesi bar. Gara tutuş biziň hemmemiziň meselemiz bar. Ýöne meselesiz adamlar Qur'an ulynyň itleri, Qur'an uly we şonuň itleri. Şonu ýaly watandaşlar bizde neme ýok. Ýaşaýyş ýok bizde. Bizdiňe edýet çekýär. Bizdiňe agyr dähmet edýet, aýraçylyk çekýär. Şeý diýip ýaşaýar biz. Biz o batgaň içinde zordan ýörek barýar. Şu ýaşaýyşdan şeýle ölüp gitmejek bolsak, birazajyk bir diňe bir ölüp gitmän däl o. Öz çagalarymyz üçin bir gelecek gurjak bolsak göreşmeli da. Şükür edeniň bilen taňa hiç kim çörek getirip bermeýär. Şükür edeniň bilen taňa aýken şükür edýän ekeniň diýip seni bagtly etmeýär hiç kim seň meseleň bilen gyzyklanmaýar, taňa iş bermeýär, şükür edýän ekeniň sen diýip. Şükür edýän ekeniň sen diýip başga hiç zat taňa hiç ilek bir şükür etmek taňa hiç zat beren ýokda. Şükür etmek diňe Hudaýa şükür etmeli. Başga hiç zata şükür etmeli. Diňe Hudaýa şükür. Ýöne häzirki ýaşaýyşy näşin ýalyk agyr aýraçylygy, ol agyr işleri, agyr namyssyzlygy bize Qur'an uly ýaşadýar. Onda Hudaýyň günähi ýok. Bize Qur'an uly şu durmuşy ýaşadyk otýar. Şu aýraçylygy, işe gitmäne da seýurda işe gitmäne mejbur eden bizi Qur'an uly. Yalan ya, aydın yalan oldu. Yok biz öz istegimiz bile gaýtdyk diýip. Yazın aşağıdan, yazın. Bizdiň öz istegimiz bile gaýtdyk, ýoksa maňyrda pul kän diýip, aňyrda ýaşaýyş bar diýip, gülýäle aňyrda diýip, aňyrda çilim çekseňem bolýar köçede diýip. Gowy diýiň aňyrsa diýiň, iş bar diýiň, çagalara oku, mektepden arman oku berýärler diýiň, universitetden arman mektep oku berýärler diýiň. Diýiň ýazyň aşagdan. Ana egerde kim keypine ýa bolmasa biziň diňe ol nas
Nas sen häzir bir mentiň öňünde çekip gör. Bir ýolda gidip barýakan çekip gör, onan bir ment görsün, ama bolmanda straf eder. Ya çilim çekip gör, bolmanda straf eder. O ýerde bir näme pul gadan bolanoga o jan dogun. Pul ýoga, bolýa hemmetinden geçip maýar çilimem çekçekkä, nasam çekçekkä, aragam içekkä, gereğinem içekkä, ýöne maňa pul bere, pul. Pul bere maňa ýaşamak üçin pul gerek aýtaňa. Ýaşama pulsuz ýaşap bolýan ýerini görken men şo ýere gideýin. Pulsuz ýaşap bolýan ýerini görken işle. Ýeti sen giýje gündüz şeýdip vaat edende de iş ýoga jan dogun. İşlende sen giýje gündüz ýatman işlende de şo ýerde pul ýoga jan dogun. Şo ýerde diňe Gurbangula ýallakçylyk etsen pul bar. Gurbangulunyň ana şo nemesini agdyň alyp sorsaň ine sen ýalyk, ana şonda bar. Ana şonda sen bagtly ýaşaýan. Şoňky agdyň alyp sormaly. Oy arkadağım canım, arkadağım diýip sorsaň ana we sen ýaşaýan ana şonda. Şonda sen ýaşaýan ana şonu aýtsaň dogry diýerim men sana. Şonu aýtsaň ana sen bagtly ýaşarsyň, tak bolmasa sana o ýerde durmuş ýoga. Senin üçin o ýerde sana iş şartlaryny düzedeýin, sana aýlyk bereýin, sana pensiýa bereýin, ya başga zat bereýin diýip ala diýen adam ýoga. Her kim diňe iýjek, her kim diňe hökümeti iýjek, halk talajak, halkyň maraşy tursugyna çelli soýýarlar da, tursugyna içkeşigine çelli soýýarlar o ýerde. O ýerde men şo ýerni düzeltmek üçin bütün ömrümi ekranda geçirmeli boldum. Şo ýerni düzeltmek üçin. Ýogsa menem bitjek, öýlenjek, öz durmuşym gurjak. Baýajak, pul gazanjak. Menem Türkmenistana gitjek de baýajak, öýlenjek, ýaşajak, gülýaly. Düzedörm. Bugün olmadı erti düzedörm, erti olmadı bir gün düzedörm. Ýöne men o sorup gelmen. Ya olmadı men ölýülan ýalyp, ey bolanok, biz başaramdyk, hiç adam düzelmeýär, dünýäde adalat ýok, Hudaý bizi şeýle ýaradypdyr, Hudaý bizi kul edip ýaradypdyr diýip gelmeýän meni özüm aldamaýan adamlar. Sen näçe mejbur etseň we meni özüm aldamaýan, sebäbi ol özüň aldamak ol. Haçanda sen dünýäde adalat ýok, nämeseňem düzelmeýär, ya bizde lider ýok, ya her türlü bahanalar tapýarlar da şörik gelip gürlemekden gorkup, ondan ana öňdäki çileden çykmak üçin her türlü bahanalar tapýar adamlar. Ýöne isteseň istemesen şu meseleler çözmesen sen ýaşap bilmeýän. Sebäbi bu meseleler seni öldürýär da. Aýraçylyk seni öldürýär. Namussyzlyk seni öldürýär. Gedaýçylyk seni öldürýär, gulçylyk seni öldürýär. Häzirki biziň başdan geçirýän meselelerimiz bizi öldürýär. Şonuň üçin sen efire mejbur gelersiň. Menem sen ýüzüňe basyp aýdaryn. Sen nire gitseň, senin gitjek ýeriň ýok. Egerde senin hiç bir problemaň ýogam bolsa, senin daşky öwrüňdäki adamlaryň meselesi seni gürlemene mejbur eder. Senin goňşyň seni gürlemene mejbur eder. Umuman biziň gitjek ýerimiz ýok da. Biziň hiç bir meselämiz ýogam bolsa, biz türkmen halkynyň derdine dertleşmeli bolýar. Dertleşmek bolýar.
başka etjek alacymyz ýok. Şonu ýaly watandaşlar. Şonuň üçin öd-ödümizi gynap oturmaly däl-de ýa ol bahane öldemeli däl. Ay ýa çilim çeksen bolýar, nafasdan bolýar, işleseň iş bar, gülýala hemme zat sen näçe oturýarsyň? Ol ýala gurrumlar, boş gurrumlar da ol gurrumlarmy şu ada şel maňa aýda geldiler ýöne gün-günden beterleşip gidip oturýar da. Öte men hasam köp gurulmaly bolýan. O size gelip hemme zat gülýala etjek bolýaňyz ýagdaýlar bolsa gün-günden beterleşip barýa. Bilmedim şu adam siz nälik bir ansap, namys hiç zat ýokmy sizde, siz şeýle binamys, bigayratmy? Men size düşünem o adamlar şonu ýalap maňa gelip hemme zat gülýala gurulap näme etjek diýen adamlar siz näme hili adamlar men düşünem o siz näme hasabyna ýaşaýaňyz ýa siz gözüňizi ýumyp ýaşaýaňyzmy ýa siziň wyjdanyňyz şonu ýalap germetmi? Assalamu alaykum. Olmaýadyllar. Sanyň sagmy? Şükür şükür sen näle? Hudaýa şükür. Seni gördüm Assalamu ben alaykum. ruhlandım. Assalamu alaykum mehriban vatandaşlar. Gomy ýagdaýlaryňyz, janyňyz sagmy? Owa. Sen soňky sözlerini eşitip hakykatan hem wyjdansyz bular bar. Adamçylykdan netibesini almandylar. Hakyky. Ýa-ni video gördüm. Gurban Gulynyň ýurtdaşyndaky videosunu TikTok'ta. Senin burada soracak. Şol watanda görkezýän Gurban Gulyny ýa-da beýleki videolarda ünsür gördüňmi ikisiniň tapawyny näme? Watandaky başga haýsy diýen? Ýanky video şol Gazakstanyň ak maşyna Türkmenistan'a getirip bolmaýar. Düşünüp var. Nemederçik, küýz ederçik galýala o tek var ay. DJ Kolyandadım. Ütköşükde makyaj edip var edip yüzüne her hile kraskalar çalıp yaman öyle ütköşük. Yo. Neme? Murraptro. Allah olsun. Gün-günden agyrlaş gidip oturuyorum ýagdaý bara. Gün-günden agyrlaş ya bizle. Orada bar da men ýürüýte. Onu kraska bilen zat edip durýar bara kraska bilen neme edip Yürüyte şu açıkini aldım ödüme Gurban Gulyny görür ýalak. Bu görür ýalak. Bilen zoomlap görür ýalak. Gözüme açık. bu kadar. Käbiri soraya da. Başka adama onu. Nereden goýurlar? Käbirler soraýarlar. Käbirler soraýarlar. Talip näme goýduňmy? Näme boldy? Goýamak inşallah bir günden diýje geler. İnşallah. Birazcık güýçlüp tolunum da etdim. Berekeller. Şeyde başlan. Allah inşallah. Benim istiyorsun ne Yoksa begen ýalar, o biz goýsa o. Ha? Ne da? Begen ýalar. Şu taýda şu wagt 120. Şu taýda 120 tane adam var şu efirde. Size haýşe çek bir adam var. Seredin Abdullah videolar çıkarýarlar etdi. Lüboy wagty video çekip edin diýende Abdullah haýşe diýe mesele ýok, Abdullah edip berýär. Ýöne Abdullah'ım vize etmeyene, montaj etmeyene kompüteri yok. Davaytsi goşulşi pemmemet bir kompüter alalım. Görelim Abdullah. Davaytsi gayrat edin. Hem birimizin bittiyen daha da o. Ulu ilin işini edip berýär o. Gayrat edin. Ýazın Abdullah liçkasına IBAN oklap bersin. Kömek edin bir kompüter almana. Her kim elinden gelen etsin de o.
Abdullah'a yazın liçkaya. Özüm üçün, vatandaşlar özüm üçün sebäbi men şurada gündedem şeyledem pikir edýän bolyn. Haçanda kompýuterim ýok bolsa köp zat edip bolanok. Köp zady analiz ýa edip bolanokda, kän edip bolanok. Şoň üçin kompýuter me gaty zerur gerekde. Ama kompýuter alsaň näme? Bolýan wakalara günde näme berip bolýar? Komentariýa. Türkmenistanda bolýan wakalary sinlap gözden gaçyrmaýan da hemme zady şu keşke çeken ýaly çekýärda adamlara videolar ýasap hem YouTube'dan birazajyk gazanyp bolýar da bolmasa men şäher gazanýanym özüm ýapanokdan soň YouTube'dan birazajyk gazanyp bolýar açanda kompýuter bilen işlesek. Bolmasa gazanyp bolanok adamlar. Bir Abdullah işlemeli. Ya işlemeli sen hemmet işin taşlar. Bunun özü bir ulluhan iş o. Şoň özü ulluhan iş. Men Murat Gurbanow bilen işleýärkäk bara gije gündüz ýatman videolar edýärdim da o videolar o gitçik videolar tutuş 2018-nji ýyldan bäri watanyň hemmesini görüp çykdym men. Diňe watany gördüm, ine şurada plan diýipdir, piskan diýipdir. Inde 2018-den bäri watanda bolýan wakalar YouTube'da goýulýar, watan 2018-den bäri. Ondan aňraýynky ýok. Ýöne ýakyn taryhy analiz edip gerek wakalara goýunça videolar etmeli. Gara biziň etmeli işimiz kän adamlar. Biziň etmeli işimiz kän ýöne şol haçanda kompýuter bolmasa şolary edip bolan. Talipçe. Kompýuter bolmasa edip bolan. O gaýra dedim her kim öz elinden gelýän zady 200 lira, 300 lira, 500 müň näçe güýjüň etse Abdullah'a oklan. Abdullah da bir kompýuter alsın inşallah. Soňam siziň montażyňyzy edip bersin. Salam, hoş geliňiz. Go Allah şükür gowmusyňyz, janyňyz sağmy. Bir sürü adam o derdim aýdyp ber, bu derdim aýdyp ber diýip jaň edýärler da. Ondan bulary şeýdip çaany elinden tutup ýöredýärmi? Elinden tutup ýöredýän edil siyasatda da cemiyetçilik işinde de adamları elinden tutup ýöretmeli. Ine şörde şunýaly edip ardyň aýt, börde munýaly edip ardyň aýt, börde men aýdyp berjek sana ardyň börde sen ine plan kurama ýüz tut, sen börde onu et, börde bunu et diýip adamları elinden tutup ýöretmeli. Bolmasa ýörenok bular. Özüň aýtdyýaňa, derdiň özüň aýtdyýaň aýtmaýa. Edil dilinden näme gastyrlanýaly. Çüýü gastyrlanýaly. Aýtmaýa. Ondan biz aýtmaly bolýar. Biz aýtmaly bolýar, biz gürlemek bolýar. Awa gürläme bilen o haça bir kompýuter bir alyp berin, kompýuter öz işini etsin, Abdullah da gürläp bersin. Şevçenko diýär, liçkama ýazsyn diýär. Ýok, zimlämir gaýtam horlandyma. Thomas gelýär bolýan men kileden başlaýan. Size kän ýyp bilemok diňe suwçy. Şevçenko, liçkama ýa-da Şevçenko. Abdullah. Men ýazarmyn. İnşallah. Sağ olun. Gelecek hökman vizeler çekilir. Gowlaşdym Allah'a şükür. Bak bu saçmalaryn da deyin. Sakalmy gowlaşdyryn. Magazinler, moýkular, bazarlar yapılıp berdi. Sebäbi halkyň öýdi günäkär. Adatly habarynda bir video gördüm. Gördüňmi sen şonu? Şu taýda näme diýär? O vize centrumy öňüne adamlar çykyp barypdyr, proses edipdir. Vize centrumy öňüne ýa Türkiýanyň ilçihanasynyň öňüne. Nemede vize centerden pulunu alypdyrlar. Ana vize üçin pul berýärler. Ondan o vizadan çykmasa şonu izne beren okda. Bu haramzadalar. O pasolstwa. Yaman kän adamy şeýitdiler. Kän adamyň şeýdip hakyny ýediler. Ondan
Ne bir gelek iň soňunda mert bolup çykypdyrlar, ana haklaryny alypdyr. Bolmasa beren ok. Bolmasa näçe adam $300, $400 pulunu gitirdi. Ina subutnamada ýene bir sapar görýärmi? İsteseň ýerde hakyny alyp bilýän ekeniň. Şoň üçin diňe görüşmeli. Hak Talep etsen bolýar. Geçen Ay, bolýar. takip etdim. Soňra vatandaşlar bir şuratlara şu aktivizme ünit vermesek bolmaýar. Hemmämiz aktivist bolmaly, hemmämiz professional bolmaly, hemmämiz gürlemeli. Gara her kim öz ýerinde lider bolmaly da. İşleri ýerde bir düzetjek bolsak, her kim öz ýerinde lider bolmaly, hiç zatdan gorkmaly, çekinmeli. Sebäbi öne sen öz hakyny talap edip adamlar öz hakyny talap etmekden gorkýar. Sebäbi kellelerinde şunja pikirler bar. Egerde men köpçülik bolup öz hakyny talap etmeni çyksam, meni turmaya basarlar. Meni öldürürler turmada. Men turmada ölerim diýerler. Al sen ine şu Türkiýede yer titreme gidip dur bolyn, ölüm sana ýakyn. Sen ine şu kerpiç men üstüme gaýtsa, men ölüp gidýär. Ölüm maňa ýakyn. Sen öz ol eger protesta çykyp ölüm sana uzak, protesta çykdyň. Ondan soň seni basmalarmy o belli däl. Ondan soň türmede sen türmäge girersiňmi, girmersiňmi o belli däl. Gara her türlü hakyny talap et, protesta çyk diýenden her türlü bahanany uýduranyny görýär adamlar. Ýöne adamlar ölüm bize ýakyn. Ölüm Hudaý Taala ölümi her türlü berer bize. Başmada eger biziň ajalymyz ýetse. Ýöne sen ölmedik wagtyň, yer titreme ýok wagty sen hakyny talap et da. Sen o normal ýaşa, sen o namys agly ýaşa, sen aýraçylykda kösenme, sen ýurtdaşynda o agry işlere kul bolup etme. Ýa bir gelin geldi da, men diýe 25 ýaşymda diýe, meniň diýe oğulcugum gyýdym diýdim, oğulcugum diýdim. Gara çağa mektebe gitmene başlady bolyn diýe, men ýanymda ýok diýe. Men şonu näle börjegini geydirip, galstuk takyp mektebe uğratasym gelýärdi bolyn, uğradyp bilem ok diýe. Men bärde işläp gördi. Şonýaly aýraçylykdan uly dert ýok. Aýraçylyk ölümden azy diýip biziň ana ata-babalarymyz aýdypdyr. Aýraçylyk ölümden azy. Ol azylyk hem haýyr. Azylygyndan hem geçdim diýsen, seniň maşgalaň bolýar aýraçylyk. Seni watanyňdan aýrýar aýraçylyk. Senin namusyňa degip bilýär aýraçylyk. keselçiligi ertýär, keselçiligi. Keselçiligi ertýär. Stres. Raky keselden bilen stresden başlanýar da. Seni ýüreg agry, seni infarkt berdirýär. Seni davleniýa edýär. Ýanky şu aýalym men diýe çağamyň mektebe gidişini görüp diýe, telefonda mektebe gidişini görüp davleniýam galdy diýe. Davleniýam galar. Sen ölürsiň. Sen ol protesta çykyp hakyny talap edip öleniňden sen şeýle de ölýär. Sen onda ölmeýän, hakyny talap etsen ölmeýän sen. Sen ýöne açanda şu durmuşa şükür edip ýaşasaň ölýär. Bu durmuş seni öldürýär. Aýraçylyk seni öldürýär. Gulçuluk seni öldürýär. Ol namussuzlyk seni öldürýär. Gara bu durmuş seni öldürýär. Ýöne hakyny talap etsen seni hiç kim öldürmeýär. Sen araýla ýaşaýan hakyny talap etsen. Biziň ata-babalarymyz hemişe hakyny talap edip ýaşapdyr. Ol öz başyndaky adamlara da
arkadagyma şöhrat diýip öňünde egilik gezmändirler bizim ata-babalarymyz. Şonuň üçin adamlar Doğru aýtýan ol Abdullah. namys arsyz ýaşamakdan gorkun. Ol gulçulukdan gorkun. Aýraçylykdan gorkun. Abdullah. Haýdy. Abdullah teret pasport meselesi etmeli. Zagran pasportlar ýok, şu Türkiýede Türkmenistan raýatlaryna iň köp Türkiýede ýerleşýär türkmenler, dogry dälmi? Näme şol adamlar çağırış etmeli? Barında ilçihana ona proses geçirin. 100% pasportdan beri hem adam berýärler. Men geçen saparam aýtdym. Şu adamlara. Maňa aýtýarlar da pastaýany pasportym ýok. Af çıkypdyr Türkiýede. Hawa näl Türkiýe başardygyndan bir adamlara kömek etýär, hakyny ýmälda başardygyndan bir mümkinçilik berýär. Ol nemelere näme? Öý işinde işleýärler bar ya. Şolara daşa watandaşlyk almana meňilleşdirdiler. Watandaşlyk alyp bilýär, Türk watandaşlygy daşa. Ondan garap şonda bulara kömek edýär Türkiýe bolyn. Ýöne biz hemişe Türkiýede gelip bilmeýäs-de. Biz gitmeli, biz Türkmenistanymy düzetmeli. Hemme zatdan öňürdi. Hemme zatdan öňürdi, o ýerni düzetmeli. Ondan o ýerde iş aýlyk şertlerini döretmegem bir kyn iş däl ala. O öz öz pullaryny aldylar, viza çykmady bolýar. Pasolstwadan. Aşgabatda. Meniň aýlygymy köpeltip haýyş etsem, talap etsem hökümetden. Ona mala köpeldirler. Meselem Gurbanguly aýtdy. Men dedi aýlygy dedi 10% köpeltip bilýän dedi. 10% ýeterlikmi dedi. Belkem dedi ýeterlik däl dedi. Bizim dedi has köpeltmäne hemme mümkinçiliklerimiz bar dedi. Öňe köpeltmedi. Yine şu 10%'line gidip durup. Dowam edip. Aýt bolýar. Men çykaýyn, özüňe gol seret. İnşallah soň görüşler. Köp sag bol. Allah kuwat bersin Abdullah. Gaýrat edin, ähwan adamlar. Kömek ederiň Abdullah'a bir kompýuter alalyň. Sag bolun. Awal talipçan taňryň kadyn ömrüň boldun. Ömrüň bolsun talipçan. Vatandaşlar her kim şu dünýäde her kim bir-birine kömek etse bara ýeňip bolmajak dert ýok. Ýeňip bolmajak mesele ýok. Şonuň üçin hemmämiz görüşeliň, öz haklarymyz üçin, pasportlar üçin görüşeliň. Hemmämiz belli bir gün bellep pasport düzetmäne gidelim, pasporty udalypmana. Udalyp diýip talap etmäne gidelim. Şonuň üçin hereket etmeli her kim. Her kim bir ılgamaly da şu meseleler düzetmek üçin vatandaşlar. Ýogam biz bara intek 30 ýaşymyzda garradyk da 30 ýaşymyzda taşlarymyz düşüp takalymyz agyryp gellerimiz horlanyp gellerimiz gaterbet agyr ketel bolup ölüp barýar.